Bu leksiyada size linting nädip ulanýanyny görkezýärim. Gelin şu print boşluk we ýaşsy kod ýazyp başlaýyn. Ve soňra salam Python söýürler. Öňmensi printing ornaşdyrylan funksiýadan we bir funksiýany ulanmak ýa-da çağırmak isleýän wagtyňyzda hemişe ýaýlar ulanmalydygyny aýtdym. Indi bu görýän kodumuz Python 2 üçin dogry kod. Ýöne biz bu ýerde Python 3 ulanýanlygymyz üçin Python 3'ün gözetiminden bu sintaks taýda nädür kod bolup durýar. Indi ütgeşmeleri ýatda saklanan wagtym görüşüňiz ýaly şu taýda aşağı gyzyl çyzyk alýar. Eger myşkany şonuň üstüne eltseňiz näme görýäs? Missing parenthesis in call to print diýär. Bu näme diýmek bolýar? Funksiýa çağırylanda ýaýlar ýetenok diýip aýtdy. Kod ýazan wagtyňyz linting peýdasy şu ýerde. Koduňuzda mümkin bolan ýüze çykyp biljek sintaks meseleleri görüp bilersiňiz. Bu ýalňyşlyklary görmek üçin programmaňyz işe goýarmagy garaşmak zerurda. Indi bu ýere ýaý goýup kodumuzy täzeden sahraynd etsek gyzyl çyzyk ýok bolýanlygyny görüp bilersiňiz. Başga bir ýalňyşlyga seredelim. Bir goşmak goýup soňra ütgeşmeleri ýatda saklaly. Öň bu kody Python interpretatoryň interaktiv şeklinde işletdik. Ol ýerde sintaksis ýa-da grammatik ýalňyşlygy bardy. Şeýlelik bilen eger sıçanjagy ýene bir gezek şu ýere getirseňiz invalid syntax ýalňyşlygyny görüp bilersiňiz. Python bize munyň nädogry sintaks ýa-da grammatika aýtdygyny görüp bilersiňiz. Bu dogry däl, sözlemeýäli. Şeýlelik bilen linting näle peýdasy bar gördük. Size bu ýerde bir näçe peýdaly başga göçke ýollar görkezýän. Ýokarda görnüş menüsünden aşağıda meseleler bölümüne bassanız ýa-da Mac'da bolsaňyz Ctrl ýa-da CMD Shift M, Windows'da bolsaňyz Ctrl Shift M düýmeleri bilen açyp bilersiňiz. Şo taýda bizde ýüze çykan meseleni aşağıda görüp bileriz. Indi gelin bu mesele paneline seretýäs. Şeýlelikde bu mesele paneli koduňuzdaky ähli meseleleri bir ýerde sanap geçýär. Eger bir näçe faýly programmaňyz bar bolsa, bu gaty peýdaly. Sebäbi şol faýllaryň käbiri şol bir wagtda aktiv bolup bilmez. Ýöne içinde käbir meseleler bolup biler. Şeýlelikde bu linter paýent ähli faýllaryňyzy seljirer we eger bir mesele tapsa, olary bu ýerde meseleler panelinde görkezýär. Indi muny islesek ekranyň sağ tarapynda goýup bileriz. Gelin onu şu ýere goýalım. Şeýlelik bilen kod ýazanyňyzda bu meseleler şu ýerde peýda bolýar. Indi bu meseleni çözelim. Şonuň üçin men şu ýere 3 goşjak we kodumy ýatda saklaýan. Şonda meseleniň gitip gitdiýänini görüp bilersiňiz. Bu leksiýany gutarmazdan öň beýlep geçesim gelen beýlek zatlaryň biri ýokarda ýene de görnüş menüsine geçelim. Bärde ilkinji görýän buyrugumuz buyruk palitrasydyr. Bu akylly aýdyda öğrenmekim aýratmaklaryň biri. Ýene bir gezek eger Mac'da bolsaňyz CMD Shift P ýa-da Windows'da bolsaňyz Ctrl Shift P gysgaltmalary ulanyp bilersiňiz. Bu buyruk palitrasy bilen akylly aýdyda dürli buyruklar ýerine ýetirip bilersiňiz. Ve bu ýere lint ýazsaňyz linting bilen baglanyşykly ähli buyruklar görüp bilersiňiz. Görüşüňiz ýaly bu buyruklar Python bilen öňünde goşulýar. Sebäbi bu buyruklar öň gurnulan Python giňeltmeleri bilen gelýär. Şeýlelik bilen bular akylly aýdyda bize eleterli goşmaç aýratmaklary berýär. Bu ýerdäki ilkinji buyruk restart server görkezýär. Python nämetde täzeden başlatýar. Şeýlelik bilen oku gollanmalaryny okaýarkaňyz ýa-da başga adamlar bilen gürleşýärkäňiz ýa-da internetde linterler barada eşdensiňiz. Mysal üçin Flake 8, MyPy, Pep 8 we şoňa meňzeşler. Dürli programistler dürli linterleri halaýarlar. Men öz halaýanym PyLint. Bu iň meşhury we akylly aýdynyň Python giňeltmesinde belinen linter. Eger pirküçen isleýän bolsaňyz, başga linterler öz başlap ulanyp görüň. Bu linterlerin arasyndaky tapawut olaryň ýalňyşlyklary nädip tapýandygyny we habar berýändiginidir.
käbir ýalňyşlyk habarlary has manyly ýa-da has düşnükli. Beýlekleri de çylşyrlymy ýa-da düşünmesi kynrak. Bu sapağımız linting barada boldy. Indiki leksiyada kody formatlamak barada gürleşeriz.